Salam izleyiciler, size Iqcam TV kanalına hoş gördük. Videomda başlamakak, derroçuk videomuzu donduruyağız ve kanalımıza agda olayağız. Videomda başlatak, Iqcam TV kanalına bugünkü sanımızda size sizin smartfonlarınızdaki bilmeyen funksiyonlarını öğreteceğiz. Bu funksiyonlar belki käbirini bilýän bolmagy mümkin, emma ananaýyn bilmeyen funksiyonlar hem bar. 6-njy ýerde reklamalar aýyrmak funksiyonu. Aýdaly siz smartfonuňyzda oýun oýnap oturýarsyňyz we gyzyk bir ýerine gelýär welin reklamalar çykýar. Reklamalar näde aýyrmaly? Elbetde palyot rejime goýýaňyz we size reklama çykmaz. Bu funksiýa Android platformalarda da var, iOS platformada da var. Siz arkayın öz oyununuzu oynap bilýäsiz. 5-nji ýerde Wi-Fi'nin paroli. Aýdaly siz gitdiňiz awada dynjalmagy 10 günlük, 15 günlük we öýüňize geleňizde Wi-Fi'nin paroli ýadyňa düşenok. Elbetde sizin smartfonuňyz çatylandyr Wi-Fi'ňiz, emma paroli ýadyňyza düşenok. Indi siz Wi-Fi router'ın IP'sine girýäňiz, parolny ýitgetjek bolýaňyz. Bu zatlaryň geregi ýok. Siz Wi-Fi password show prilajenýany özüňizde ýüklep alýaňyz we sizin Wi-Fi'ye çatylanýyzda ýa-da çatylan Wi-Fi'laň ählisiniň paroli görünýär. 4-nji ýerde almadık jaňyda SMS jogap. Elbetde bu iOS platformada bir näçe adymda ýerine ýetirip bolýar. Ol SMS-lara siz her hil jogap goýup bilýäňiz. Misal üçin soň jaň edin, men ýolly ýa-da haýsy kelläňe jaň etdiň. Elbetde değişdim. Indi bu näde edilýär? Siz nastroyka girýäňiz. Telefon düğmeye basýaňyz ve atwet tekstem düğmeye basýaňyz. İçinde şunu ýaly aklına çykar. Siz özüňize gerek SMS taýlap alyp bilýäňiz ýa-da özüňiz gerek SMS goşup bilýäňiz. 3-nji ýerde Android üçin gassavoy rejim. Siz öz telefonuňyzy birine berýäňiz, misal üçin görmäňiz. Ol hem sizin şahsy maglumatlaryňyzy görüp başlaýar. Misal üçin suratlaryňyzy, SMS-laryňyzy. Bu ýagdaý bolmadýaly siz birinji bilen gurallar bölümini açýaňyz, bystroy настройки ýokardan çekýäňiz we ýokarda ne şunu ýaly. Polzowaçyla basýaňyz, ondan soň goş düğmeye basýaňyz. Şu bölümden soň sizin telefonuňyzyň şahsy maglumatlaryny hiç kim görüp bilmez. Haçanda polzowaçyla geçeňiz soň, onda özüňiz öz şahsy maglumatlaryňyzy görüp bilersiňiz. 2-nji ýerde iPhone'a girilen kodlar. Eger de jaň edeňizde nomeryňyz girilejek bolsaňyz, ýani skryt etjek bolsaňyz, siz jaň açýaňyz, jaň etmek düğmeye basýaňyz. Ýyldızjyk reshotka 3-1 reshotka we jaň düğmeye basýaňyz. Şondan soň sizin nomeryňyz skryt bolar. Ýani birine jaň edeňizde sizin nomeryňyz görünmez. Elbetde birinji ýer. Haçanda siz öz telefonuňyzyň parolini ýadyňyzdan çykaryp bilersiňiz. Misal üçin, siz telefonuňyza parol goýýaňyz we ýadyňyzdan çykýar. Siz bir näçe minutluk panika gitdiňiz, dogry. Panika gitmeň gerek ýok. Siz Screen Lock Time Password programmasyny ýüklep alýaňyz we her gezekde telefonuňyzy açaňyzda sizin parolunuz
şol telefona sagat dolar. Misal üçin sagat näçe bolsa sizin paroluňyz hem şol bolar. Şu telefonu sagat 11:25, paroluňyzam 11:25. Ve her gedek telefonuňyzy açaňyzda paroluňyz üýtdäp durar. Sagata görä elbetde. Şunun bilen videomuz tamam bolýar. Videomuzy halan bolsaňyz like basyň. Halamadyk bolsaňyz dislike basyň. Düşünmedik ýeriňizi kommentariýalarda ýazyň. Hoş sag bolun.